Keýwany. Şu goňşular şu günler döwletiniň padwanylyk aşýalarly näme ka? Vay ilk manalara ünslerme. Bolçy da aynan yu mate. Canım urban saňa ýedidim. Aýna dagy näme? Hey! Näme? Näme aldyň? Mikrovalnow gallym näme bolupdyr? Ay ahir naharga durmakdan at sıkıpdın o gözün aydan. Ay heleň diýen netýän nälerden mikrovalnow gallym. Bak götürilse ay bolýam. Heleý gollysa. Gorkak! Gorkak! Aýy nakarın diýip deşilli. Teret durmada bar nakarına teret. Bak canım urban saňa ýedidim kelleden çykýar adam. Ay Ahmet. Oh, Sen näme aldyň o? filsos alym göreň okmy? Ahir süýseden aýyrlypsyň da tügeleme gözün aydan. Ey, işiň bilen bolsa da Öýdäkiňi de diýeniňiz ettirbilýän näsiňizde. Al eline süsen men süpüreyinmeyi. Ah, filsos alýarlar da. Baksyň näme kynçylygy bar o. Öýüň barysy 5 minuta ýeten aga. Ay ýalta bir topar, ýaltalar şey düşgäriň o. Ay brawarlay. Oy bagany. Näme? Sen näme boş çykyp baraň ýysa almadyňmy? Eli boş barmy? Kir maşina aldymy? Öýler dastap getdi. Ay hagaman kir ýumakdan knopka geçipdiň da gözüň aýdyn. Bari, fırtına var stadyum. Aýalyna diýen getdirilmez, korkak. Keýwany. Kir maşina alsyp bular o. Öýüň bar kir bir sagat näme diýdi? Han näme ma? Atışdyr ýuwaýyn men. Aytmasa ne diýdim? Ay Ponçik. Ha, Indi näme ýüzüňe gelýän o? boylar aljak, boylar. Sagaman soğuk kızlar kurşka bilen akıtmaklara deyin sakla. Ay bar yok bol. Ey şu pulunu yerden alýaňyz o. Pul gerek gal ho. Hojalyk haritler var ha. Öňünde nä tölegsiz. Özüm 10 kay garaşlaryna. Şeylemi ya? Öňünden tölegsiz diýdimi? O öýüdim eşitdiňmi? Düşeňmi? Eýdim. Bu näme? Susa. Taşlanýyň senem knopka geçireyim. Sana döneýini diýdim. Ho körpü. Agam salamu alaykum. Am şu 3 ay galan aýlyk maljak bolup jaňa diýenler. Ay yadımda. Şu wat marketim sattım öňküni. Owa, ay edýän hyzmatymyzyň gaýtarsam däl giýirdeýdi. İşlerine degen ak. Ay onu hazaplaşylar. Algı vergiler vardı bir atsyk. Şolara verdim dära. 4 günlük wagt ber nesip bolsa. 4 günlük wagt ber maňa. Baram. Oh. Bir hepde diýdim ol 2 ay boldy da. Ha, yadımda körpem yadımda. Bak şu açık masina alaydım da. Benim bergim madra şu gerek bolup jaňa diýenler. Ben maraman 3 günlük wagt ber ödüm tapýan. Ya ödüm zaňet ya atlatmaňa. Bolýam 3 gün bolsa. Nerede işleýän bu at? Täzer marketde Göktepe'däki. Ha, işler şo ýerde hor bolmarsın. Bolýa baram. Hani bar habarlaş. Ay teňgetiniň içine men biýmana edýärler. Alo, ay tuğeleme tapýan ay WhatsApp'dan zatdan çykyp. Ha, meni şu öňköňkülükde. Ay men bu Dubayda diýin alyp ber. Agam Dubayda diýince alman bergim berde ha. Ah, bar aladam şu sen bergin ho. Bir petim durlaýyn diýip şu Dubay'a geldim. Şu sen bergin üçin. Ada masin gaýdalandyr. Awol, an bardygym ber ýani. Of, sen menen pul alyp bolaýdy. Afrikada gara ýagyr çağajyklary kömek pul edip uğradaýmaly bollaň. 28 ýyl. Pulsuzdan pul soraňy alyp bolmay pelaket. Ay şu aylygym diýip entegim unutmandyň o. Ey, 2 günlük ömrüm geçdi beýtme ha. Yadımda. Ey, hyzmatyň ýüze ýetdi, sen açyp Täzer marketiň 98-nji açyldy. Sen arkayın mol. Ine 2 sagat wagt ber. Baryan özümcük bar gaýdýan teň ýanyna. Borda, bolýa. Ay 3 aýyň aýlygy bolýan öýdi bir. Sorap ýydyp ölüp öçüp barýarlar ay bermediydim. Ölen soň bir ýygyň däkler bir hazaplaşarmy?